Alo. Alo, eşdäňmi? Seň gyzyň meň elimde. Gyzyň gerek bolsa şu nomere jaňlap taparsyň, düşündiňmi? Gyzymy näme etdiňiz? Gyzymy näme etdiňiz? Näme isleýäňiz bizden? Aýdyň näme gerek? Sen maňa ýalňyş düşünen. Şu wagt iň soňky janymy garap, garalap, garalap atdym. Keýpini göreýin, edäşin-ow. Sen ýalňyş düşünýäň-dä. Şeýdýän gyzyma degmäň, maňa degiň. Aý-ow, inim, men seň gyzyň näme diýýän, men Sadygyň garoly. O näme üçin gyzyňy alyp gidenok, sagada seret, 12 boldy, týotalar maňa taşlap gitdi. Aglap otyr gyzyň, mä. Kaka, kaka. Garolmy? Sadykmy? Aýjüş. Aýjüş ýada çykarypdyr.